Türkmenistan planetany gyzdyrýan metany syzdyrmak boýunça dünýäde iň yaramaz derejeleriň birinde durýar diýip Bloomberg neşri habar berýär. Neşriň 19 oktýabrda çap eden Türkmenistanyň Hapa syry adly makalasynda ýurdun tebii gaz ýataklarynyň we iri gaz geçirjileriniň golaýynda howa goýberýän zäherli gazlaryndan uly alada bildirilýär. Makalada Kanadanyň zyndylara gödäwçilik edýän GHG-SAT kompaniýasynyň 2019 ýylyň başynda Türkmenistandaky senat desgalarynyň bir böleginde häzirki wagta çenli görülen iň uly metan syzmalarynyň birini tapandygy aýdylýar. Munyň bir bölegi Türkmenistanyň Körpeje tebii gaz ýatagynda. Esasan müşteriler üçin gaz taýýarlanylýan gysyjy stansiýadan gelýän ýalydy. Soňra kompaniýanyň hünärmeni syzmalaryň 5 ýyldan gowrak wagt bäri işçendigi barada netije çykardy diýip neşir belleýär. Şeýle-de onda metanyň atmosfera ilkinji gedek ýerinde kömür turşy gazynyň 80 esse köp ýyllyk güýjüne eýedigine üns çekilip Türkmenistanda tapylan metan syzmasynyň ABŞ-nyň Arizona ştatyndaky ähli awtologlaryň ýyllyk metan zyndylarynyň möçörüne takminan deňdigi bellenilýär. Dünýäniň Türkmenistandan metan syzmalary bilen bagly çynlyky problemasy bar. Reňsiz we iýsiz metan tebii gazyň iň uly düzüm bölegi bolup, öndürjiler onu saklamasa, ol energiýa desgalarynyň köp mukdarda syzyp biler diýilip makalada nyltalýar. Şeýle-de onda 2019 ýyldan bäri Kairos SAS Geoseljerj kompaniýasy tarapyndan seljerilen gury ýerdäki nebit we gaz desgalarynda iň güýçli 50 metan syzmasynyň 31 sanysynyň Türkmenistana değişlidigi hem aýdylýar. Halkara energetika guramasynyň çaklamalaryna görä 2020 ýylda Türkmenistan özüniň nebit we gaz pudagynda metan zyndylarynyň we metan syzmalarynyň möçöri boýunça diňe Russiýadan we ABŞ-dan ýyda galýar. Bularyň ikisiniň hem has uly energiýa pudagy we ilaty bar diýilip makalada bellenilýär. Bloomberg neşrine görä Russiýa we ABŞ ýaly ýurtlardan tapawutlykda Türkmenistany özüniň klimata täsirini azaltmak üçin nädip ynandyryp boljakdygy entek belli däl. 2017 ýylda 98% ses bilen gaýtadan prezidentlige saýlanan Diş Lukmany diktator Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistan dünýädäki iň repressiw ýerleriň biridir. Ol şeýle bir üzüňele şäher belin ýurdu öwrenýän käbir alymlara baryp görmek üçin hiç açan wiza berilmedi. Döwlet eýçiligindäki energiýa pudagy daşary ýurtlar üçin açan däl. Halkara kompaniýalarynyň gatnaşmagyny çäklendirýär we amallary barada hiç açan maglumat bermeýär diýip habarda aýdylýar. Neşire görä ýurt baradaky az maglumat metany we beýleki zyndyları azaltmagyň ileri tutulýan uğur däldigini görkezýär. Sırly pudakdan habarly adynyň aýdylmazlygyny haýyş eden iki adam çagşan könüleşen infrastruktura barada gurrun berip olaryň käbiriniň Sowet döwründen bäri kän bir täzelenmändigine, serişdäniň we hünärmenleriň yetmezçiligi sebäpli mühim işleriň bir näçe ýyllap ýyda çekilendigini aýtdy diýilip habarda aýdylýar. Adamlaryň biriniň sözlerine görä daşky gurşaw ülüňleri ýygyderli äserilmeýär. Zyndylara ýerlikli gödäwçilik edilmeýär we wezipeli adamlar desgalaryny arasalamaga synanşmaýar. Her kim problemalara gözüni ýumýar, görünmeýän zyndylara kim alada eder diýip neşir pudokdan habarly çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Bloomberg düşündürüş almak üçin Türkmenistanyň energetika we daşary işler ministrlikleri şeýle-de Türkmengaz döwlet kompaniýasy bilen habarlaşyp kommentariýa alyp bilmändigini aýdýar. Türkmenistan adatça ýurtdaky agyr meseleler barada çap edilýän habarlary ne tasdiklaýar, ne de reddedýär. Tebii gaz gorlar boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanyň hökümet mejlislerinde daşky gurşaw goramak boýunça uly işleriň edilýändigi aýdylyp, tebigaty goraýyş çärelerine mühim üns berilmeligi barada prezident Berdimuhammedow tarapyndan wagtal tapşyryklar berilýär. Ýöne resmi Aşgabat bu tapşyryklary aýdyňlaşdyrmaýar we nebit gaz pudagynyň işindäki kemçilikler netijesinde ekologiýa ýetirilýän ziyanlar barada açyk maglumat hem çap etmeýär. Bu aralykda 19 oktýabrda Aşgabatda Türkmen prezidenti Lukoil açyk paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçysy Vagit Alikperow bilen duşup Hazar Sewitiniň ýangyç serişdelerini özleşdirmek barada maslahat etdi. TDH-nyň ýazmagyna görä myhman Türkmen bazarynda döredilen amatly maýa goýum ýagdaýynyň we ygtybarly hukuk binýadynyň uglevodarod ýataklaryny özleşdirmek üçin daşary ýurt maýalaryny çekmäge, uğurdaş düdümün guruluşuna yardım
edýändigini aýdypdyr. Berdimuhammedow Türkmenistanyň ägirt uly energetika kuwatyndan umumy awadançylygyň bähwidine netijeli peýdalanmaga çalışýandygyny belläp, Newitgaz ulgamyny sanlylaşdyrmagy, pudoga ekologiýa taýdan arasy innowasion tehnologiýalary hemde ilmi tehnika ösüşiň iň gowy gadananlaryny ornaşdyrmaga uly ähmiýet berýändigini nygtady diýip TDH ýazýar. Sosyal mediada Türkmen hökümetine garşy tanqidi pikirleriň artmagynyň arasynda Türkmenistanyň durly tewitlerinde raýatlaryň garaşsyz maglumatlary elletirliligini hasam çäklendirmek maksady bilen internetiň tizligi ýürüti petildiler diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli hünärmenleriň biri bellidi. Lewapda Türkmen Telekom internetiň tizligini haýalladyp, raýatlaryň VPN hyzmatlarynyň üstü bilen petiklenen saytlardan, şol sanda YouTube'dan, şeýle-de Telegram ýaly messengerlerden maglumat almak mümkinçilikleriniň öňüni almaga synanşar. Diýip 21-nji oktýabrda ýurdun ýeketäk internet üçinçisi Telekomyň atlandyrylmasylygyny soran hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak media azatlygyny bir çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda garaşsyz habar şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty şeýle-de iri sosial ulgamlar petikli galýar. Raýatlar döwlet tarapyndan hudurlanýan dünýädäki iň haýal we gymmat internet hyzmatlarynyň biriniň fonunda sosial torlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Mundan öz ilatynyň internet illetirliligini çäklendirmek üçin daşary ýurt tehnologiýa kompaniýalary bilen geçmişde ýaşyryn hyzmatdaşlyk emeden Türkmen hökümeti VPN tilisimlerini gurnap berýän usullary basyş edip, hatda raýatlary VPN ulanmajaklykları barada gurhandan hem andyşdyrypdy. Eýen bir hepde töwre wagt bar internetiň onsuz hem haýal tiýdiligi hasam peseldi. Wi-Fi arkaly VPN-e bağlanjak bolsaň onu ýalňyşlyk barada habar çykýar we internet onun 5 minutlap petiklenýär. Diýip Türkmen awadyň ýaşaýjylarynyň biri 21-nji oktýabrda habarçymyza başdan geçirenlerini gurrun berdi. Azatlyk radiosy ýokarky ýagdaýlar boýunça Lewap Telekom bilen habarlaşanda degişli hünärmen internetiň tizliginiň alınıp barýan tehnik işleri bilen bagly bolmagynyň mümkindigini, sol bir wagtda jikme-jik maglumat üçin arza bilen ýüz tutmalydygyny aýtdy. Galy bertede Azatlyk geçen hepde Mar vilayatynda hem internetiň tizliginiň peseldilip başlanandygy barada habar beripdi. Sol pursat habarçylarymyz muny sosial ulgamlarda yerli ýaşaýjylaryň polisiýa işgärini bir hojalygy bekanun girmäge synanmakda aýplap, köpçülik bolup onu soraw çekýändigini görkezýän videonyň ýaýramagy bilen baglanşdyrypdylar. Habarçymyz bu videonyň sosial mediada giňden paýlaşylmagynyň ýa-ni howpsuzlyk gullaklarynyň tapşyrygy esasynda tutuş debitde internetiň tizliginiň peseldilendigini belläpdi. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda ýyzdaky ornlarda ýerleşdirilýär. Internet tehnologiýalary boýunça habarlary idarlayan Comparaytech nesriniň awgustda çap eden hasabatyna görä, Türkmenistan interneti senzurlamakda Demirazı Koreýa, Iran, Xitay, Siriýa we Belarus ýaly ýurtlar bilen bir hatarda iň yaramaz ýurtlaryň arasynda agzalýar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň döwlet syryndan we kanun tarapyndan gorulýan beýlik sırlardan başga maglumatlary almagy hukuklary kepillendirilýär. Türkmen häkimetleriniň internet illetirliligini hasam çäklendirip başlamagy sosial medialarda Türkmen hökümetiniň şol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat geldi. Türkmenistanyň gündogorunda paxta meýdanlarynda işleme üçin iş güýjüniň ýetmezçiligi döredi. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, öň paxta meýdanlarynda işlemäge zar bolan günlükçe işçiler indi köplenç hususy hojalyklarda gögönüm meýwe ýygmak ýaly işlerde zähmet çekýärler. Azatlyň Lewapdaky habarçysynyň söýlerine görä, paxta meýdanlarynda işleýänleriň azalmagyna ýygymçylara berilýän zähmet hakynyň örän uzypsyzdygy sebäp bolýar. Paxta ýygýanyň bir günkü zähmet haky 15 manatdan aşmaýar. Habarçy şu günler her kimin has kazançly ýerleri gözleýänligini belläp, şol öz hususy ýerlerinde bag, bakça we gök önümlerini ýetişdirýän hojalyklaryň köpelendigini habar berýär. Onuň söýlerine görä, şeýle hojalyklar günlükçe işgärleri tutýarlar, olaryň töleýän puly hem şu ýyl ýokarlandyrlypdyr. Habarçymyz öň 30 manat tölenýän bolsa, indi 45 manat tölenýänligini habar berýär. Inni paxta ýygmagy adam ýok. Sanlyjy büdjet işgäri ýygaýmasy, olaryň sany uzypsy ýylatyň 10%-ne hem ýetmeýär. İşsizler bolsa eklenç üçin köprek gazançyň gözlegini. Eger bu gidişine gitse, gogo sany hiç kim ýetişdirmez.
Türkmenistanda paxta yurt yol başçısı tarapынан keskitlenen plana göre öndürülýär. Resmi maglumatlara göre şu ýyl Türkmenistan boýunça 620.000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar. Emma paxta önümçiliginde ýurtda ýyllar boýy muht iş güýji ulanylýar. Böjedi işgärleri, goşun gullukçylary, okuw jaýlarynyň okuwçylary paxta ýygyma uğradylýar ýa-da olardan ýygymçy tutmak üçin pul ýygnalýar. Käbir ýyllarda olardan hem ýygymçy tutmak üçin pul tapşyrmak hem de paxta meýdanyna baryp işlemek talap edilipdi. Üstesine paxta ýygyma dürli administrativ beýdüzgünçilikler üçin saklanan adamlar hem uğradylýar. Olaryň arasynda maska dakynmanlygy ýa-da maskany nädogry dakynanlygy üçin tutulan adamlar şeýle administrativ düzgün bozmalar üçin saklanyp jerime töläp bilmedikler paxta meýdanynda işledilýär. Pandemiýanyň başlanmagyndan soň koronawirusyň ýekejede ýagdaýyny resmi taýdan hasaba almanlygyny aýdýan ýurdun dürli kunjaklarynda polisiýa işgärleriniň maskasyz adamlary saklamak we olara jerime töletmek ýa-da paxta meýdanlaryny uğratmak çärelerini geçirýänligi ençemegedek habar berilipdi. Türkmen häkimetleri paxta önümçiligindägi mejburi zähmeti resmi taýdan boyun almaýarlar. Emma ýurdun paxta önümçiliginde raýatlaryň mejburi zähmetinden peýdalanmak işleri paxtanyň ýygylýan döwründen has öň başlanýar. Başda adamlar otog işlerine soňra gowuça çürtmek ýaly işlere giňden çekilýär. Türkmenistanda ýolbaşçylaryň bol hatyry wada berip ýokary sandary yglan edýän wagtynda paxta hatyryna täsir edýän howa şertleri, suw siller, gurakçylyk ýaly tebigy ýagdaýlar şeýle-de suw dökün ýetmezçiligi ýaly guramaçylyk kemçilikleri häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar. Her ýyl prezident tarapyndan öňünden keskitlenen planyň artykmajy bilen berjaý edilýänligi yglan edilip gelinýär. Halkara adam hukuklaryny goraýjy toporlar bolsa Türkmenistanyň paxta önümçiliginde mejburi zähmetiň ulanylmagyny ýyllar boýy tanqidlap gelýärler. Ýa-ni ýakynda Düýbi Britaniýada ýerleşýän etik sowda başlangyjy gararsyz guramasy global harit öndürüjileri Türkmenistandan paxta almagy besetmäge çağırdy.